السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس همّاŋıdın taat ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Allah için mehabbetleriniz, duayı hayırlarınız, lütfu keremi bilen kabul edip de hemmenize ilgun içeriğiniz, dost yarınız, kavmu hişiniz, enatağınız, oğulluydunuz, dünya ve ahir saadet gününmek, yüzü aklık versin inşallah. Geçen haftelerde gözümüzün nuri, başımızın tacı Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve onun ashablarına radıyallahu anhum ecmaîn kafirlerin azaları, eziyetleri ve büyük Allah Teala ayet verip Kur'an-ı Kerim'den bir neçe ayetleri verip bu mahal kafirle gülfele de kıyamet gününe Müslümanların gülüp duran yağdayları bolacaktır deyip. Ama şu yağdayın içinde gidip bakala Amr ibn Abese diyen bir adam Mekke'yi mükerremeye getirir. Amr ibn Abese radıyallahu anh. Aham eşittim Mekke'yi mükerremede gurrunluken Peygamberimiz var arada Çemara Peygamberimizin yanına bardım diye. Aham ben ayettim ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sen näme bolýan, kim bolýan, näme ýagdaý bar senne, ul millet her çeşitli gurruna diye diýdim diye. Onda ol aýtdy, men bir nebi diýdi, peýgamber diýdi. Oham Amr ibn Abese diye ben soradym oham nebi diýeniň näme bolýar? Onda Peygamberimiz jogap beripdir, "Erselani Allahu azze ve cel." Allah Teala meni iýerdi diýip. İnsanlara büyük Allah Teala'nın nurunu, dinini yetirmeden çürüyüm deyip. Oham ol soradım diye yine de Amr ibn Abese Huday Teala seni iýerdi diyen milleti näme neşitdirmeli, näme diýmeli, näme gerek zat bilen seni iýerdi deyip soradım diye. Onna ey mümin Müslümanlar, ey mümin Müslüman ayal erkek doğullar. Men Peygamberimizden soradım, dinin merkeziyetine ait, esasına ait, köküne ait, Huday Teala nämenin seni iyi verdi deyip. Niştada Peygamberimiz gel otur sana düşündüreyim diýmendir ha. Erselani Allahu azze ve cel, Allah Teala meni iki zat bilen iyi verdi deyipdir. بصلة الأرحام وكسر الأوثان وأن يوحد الله عز وجل لا يشرك به شيء. Men ikrat bilen iýerdi diýipdir. Biri doğan garynnaşla bilen öz içeriň doğan garynnaşlan ayallygyň erkek doğan ağa ini şi daýda ejeke
şi yaqin daýyşly bilen mehabbetleşip arany üzmetilip sile-i rahim doğanlarnaş bilen mehabbet bolmak bir deşlapşyny aýdypdyr. We biri de beyik Allah Taala men Rabbim bir Allah'ı Celallip Hudaý Taala bendigi edip we bendiliğinde boyun almak ine şi iki zat bilen geldim diýipdir. Oham men Amr ibn Abbas diye men yüreğime batdy. Men yeni soradım. Sen iyiliğine düşýärli nähili adamla? Maly mülkü kän adamla iyiliğine düşýärmi? Maly mülkü az adamla? Onna mübarek sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem Peygambercan cevap beripdir. Malken az ikisinden ne badipdir. Ya malken ya mal az diyer ya Allah her gaýtyndan iyilime düşýärler. Amr ibn Abbas diye men onna sen iyiliğine düşjek men mümin musulman diýip kelime-i şehadet aýtdym diye. Onna Peygamberimiz aýdypdyr. Sen häzir öz owaňa git. Hiç kime de eşittirme hiç zady. Häzir durmaly sen diýipdir. Peygamberimiz şoň ýagdaýyny Mekke-i Mükerremeň ýagdaýyny raýat edip gözläp hemme tarapdan özäp aýdypdyr. Ýöne owaňa baranda gözleş diýipdir. Bir wagt eşitersiň İslam dini izzet tapdy diýip şonda gelmeň ýanyna men seni gözleşip otyryn diýipdir. Aham ýa Amr ibn Abbas aýdy. Daş ýurtlara öz owaňa geldim. Aham gözleşip berdim diye. Hey ondan mundan sorardım. Resul-i Ekrem'den haberiniz var mı? Peygamberden haberiniz var mı? Deyip. Aham doğru haber eşitmerdim. Ta inke bir vakt Medine-i Munevvere'den bir tovar adamla bizim yurdumuza geldi. Aham men ne soradım? Bir peygamber var Muhammed sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Şondan haberiniz var mı? Diyemdi. Ola aytti. Oho, ol aydiyen peygamberin ol Mekke-i Mükerremeň adamları onu öldürecek bolly, başarmadylar. Ve şu mahalle Medine-i Munevvere'de en-nasu ileyhi sira' en-nasu ileyhi sira' adamlar solup taife dost üyüşüp gelip musulman bolýarlar şu mahalle şoňa diýip aýtdylar. Medine-i Munevvere'den gelen adamlar haber verdiler soňram diýip aýtdy. Oham ýa Amr ibn Abbas diye ol Peygamberimiz Medine we Munevvere'ge barallaryndan soňra maňa şu habar ýetişdi ki insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek huzuruna var çökü düşüp mümin musulman bolup Allah Taala'nın dinine fouç mouç üyüşüp yeke bar girwatıyla men ne bardım diye. Aham bar Peygamberimde salamlaşdym we oturdum. Aham men soradım. Faqultu ya Resulallah ata'rifuni? 10 yıllar içinden geçenden sonra ya Resulallah men tanıyanmı dedim. Ol Mekke-i Mükerreme'de hoşlaştılar. قال صلى الله عليه وسلم نعم أنت الذي لقيتني بمكة المكرمة ona aytdy Peygamberimiz sen tanıyan ol Mekke'de kynçylyk ýagdaýda sana sataşdyk men sana owaňa barıp edýdim am her wagt dini İslam izzet tapanna geldim sen şol adam da diýip Peygamberimiz aýtdy men hawa diýip keýpçilik bilen oturşdyk diýip inha Amr ibn Abbas radıyallahu anh bir de musulman bolup İslam'ın nuru yeni bir owağa şeň ýaýramaga durupdyr. Bir üç tane muhim ders var. Kan üstünde durmarın nihayet 5 dağa inşallah. Ey mümin musulman dogallar. Peygamberimiz ýanky Amr ibn Abbas'a sorady. Sen näme bilen geldin? Dini maňa düşündir bir kelimede diýenne Peygamberimiz aýtdy men iki zat bilen geldim diýip. Doganlarynaş bilen arany üzmeli däl. Bir ikincisi beyik Allah ibadet edip bendigiliğin boyun almak. Çyndan bir oturup fikretsen ola kan gurrun diýelmi? Hudaýa bende bolmak, dogan ardaş bilen gatnaşmak, aran üzmesilik. Bir neçe gurrunla bolýa, ay ahunna aýdywty biz zindigi bilen bir halk öz zindigine yetişenek kim wagt etýär dogan arnaşyň ýanyna barmaga diýilýän gurrunma. Näme çüreyim? Gowgulagasın. Näme çüreyim? Wagty ki Allah Taala aýdyp duqa. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýdyp duqa. Bir kudakana oğlunun kefi bilen milletin fikirlerini harap etip goýbermeli. Aya Peygamberimiz giýje unny dogan arnaşyň ýydyna düşüp gedin diýip aýdýar. Ýanky kebiň näme manasy bar?
Doğan arnaşın bilen qatnaşmaly, doğan arnaşın bilen kepleşmeli. Meselen ahun molla aydiya, din aydiya, bu zamanı öz zendigine yetişip bolanak gip bir gurrun, nagat bir oğlan gurrun, nagat puç gurrun, nagat ahmagane gurrun, nagat bisawatçılık gurrun. Aya din, gece onni doğan arnaşın idinne gezde yör diyemi. Yaşayışın bilen bolma diyemi. Dünyana çörmeşme diyemi. Başka da elim yetmesin nivay diyemi. Yani näme? Dinin aydiyana kepleşmeyeni gelme, davalı bolma, kineli bolma, fırsat tafanda da aylanmadır diye. Beyle din mağarada ağımız açıp durmak qavlat değildir. Eftede olar, ayda olar, hulası kine kuduretin olmasın nevay diye. Başka da değil ki. Derru ıgtirad edip, Müslümanları din bernamasından savutacak bolmak, Müslüman adamı gelişiyen zat değildir. Hulasa selamu aleyk bolup dursun arada. Bir didane Peygamberimizin mübarek sözünü okuyayım. Femen wasalaha wasaltuhu ve men qata'aha batattuhu. Allah Teala aydıptır. Her kim doğun arnaşı bilen kepleşik bolup qaraz şu arada ihlas etse, men Hudaý rahmatym şolara döküp durarım. Ve her kim doğun arnaşı bilen bahane taqıp kepleşmejek bolup gelse, ol adamdan men rahmatym keşerinlikdir. Al kepdadır Müslüman doğalla. Al kepdadır. Hey bu vaqt yok, men gurrugum onsinne del bu mahal. Her kim doğan arnaşı bilen bahane bolsa kepleşik bol aran üzmejek bolsa, men Hudaýda şondan rahmatymy berekedim üzmerinlikdir. Her kim bahane bolsa kepleşmejek bol aran üzjek bol kesse, men Hudaýda aran üzerin rahmatym şoňsundanlikdir. İkilenci va metlepde yeni qıyqaç gurruna deyli. Doğan arnaşı bilen gurrun edmek, aranı üzmesizlik, ara kine adavet düşmançılık oklamasızlık bila deslapı. İkilenci näme? Allah Taala bende olmak. Hudaý Taala bendigiliğin boynalmak. Ey jawan dostlar, bir qıyqaç gurrun aydeyin şu arada hem özüm keplep duran ve hem siz doğullar. Olacağımızda halk etip koyuyla. Biz insanlar, biz mümin Müslümanlar, yan namaz okuydunuz, ruhumuz göğünleri bilen, belki göğünü yaradan Allah Teala bilen irtibatta oluyor. Otuyunuz şu mahal, ve din bernaması her gaysi olsun, Hudaý Teala'nın razı olacak yerine barmak, Hudaý Teala'nın hoşu gelecek işini etmek, yani göğünleri bilen, belki göğünleri yaradan beyik Allah Teala bilen irtibatta bolmak. Yani sen ruhun asmallara karşı uçurmak boluyor. Her kim, yok, bidatlı kadim vurrun, ibadet diyanın, bu qalan zatla, bu vurrunla ittidai vurrun, bu mesail ruz vurrun etmeli, näme vurrun etmeli deyip de, insanlar Hudaý Teala'nın bendegisinden alqarjak bolyan adamlar näme onna, özlerinin ruhlarını, özlerinin imanlarını, özlerinin vücutlarını asmalla, belki asmalları yaradan Allah Teala bilen irtibat etmeyen adamlar näme onna? On cevabı şey. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Vel teffetis saqu bis-saq ila rabbika yevme idinil mesaq. Allah'ın kelamı. Adam dünyadan geçecek bolup ayaklarını bir-birine vuranna, inni men dünyadan geçecek deyip bilye. Hodi Kur'an-ı Kerim beyk Allah'ın kelamı. Oham ruhu çıkanna, mun ruhuni asmallara gaşin ferişteli ekdiyaler. Metni Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı. İla rabbika Hudaýyňa gaşin yevme idin şogun el mesaq sürüp ekdiyali ruhunu. Yani adam ruhunu asmallara gaşin irtibat berjek deldi. Emme ol ölümünü, yani ruhunun çıkanını inni ecbari akdiliye. İnni ecbari. Emme şu mahalten oturuşun ihtiyarın menen. Beyk Allah'ın lütfi ve sen öz ihtiyarın menen iverwatin. Beş, ondan çirim hoşa behal ol insanlar ki, gününün ol insanlar ki, beyk Allah Teala bendigiyin boy Allah Teala'nın beraberine özümüzün bendigiliğimizi boyun alıp zindigi amed beraye bendigi zindigi bi bendigi şermendigi bendilik yaşayış yani Hudaý Teala bilen ruhun asmallar ve asmallar yaradan beyik Allah bilen irtibatta bolmak
Ve eger yo men irtibatty etmeyen diýse de iştiçkin bir wagt bolýar, ruhy çykarylyp hut ejbar bilen akdilýär. Onuň goý öz ihtiýarymyz bilen asmaly we asmanlary yaradan Allah Taala bilen irtibatda bolsun. Hulasa Allah Taala dogan arnaşly bilen kepleşme, yani bendeliň haky we beýik Allah Taala'nın beraberine wezifemiz bendigi. Yine bir almaly dersimizde we ol sahabany wezen musulman bolumdan soňra gözleşi oturdum diye keyif edip. Näme diýip peýgamberimiz aýdypdyr, gözleşdirdir diýipdir. Bir gün eşitersiň diniň izzetini we şu her wagt eşitende gelaga men ýanyma diýipdir. Nagat keyipçilik bilen gözleşipdir. Keyipçilik bilen eşitipdir. Nagat hoşluk bilen bar peýgamberimizi men taniýanmy diýip tamam hoşluk bilen sataşypdy, ýene oturşypdyr. Elbette peýgamberimiziň hem gurrüňi hem diýenini etmekde dünýä ahyr hoşluk bardyr musulman dogan. Emme kafirlaryň ýagdaýy peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bilen ýene oturşypdyrlar kafirler. Bir ýagdaý bolmaýa ýerli ýerden musulman bolup gelýärler. Peýgamber bilen Muhammed bilen sallallahu aleyhi we sellem maamile değil, oňşaýlypdyrlar. Kim falany wa, heýwere dile var, heýwere keplemäni ökde. Hemme zady ýetik owan ulaqan adamsa Ebul Velid şonu iýberaýlypdyrlar. Peýgamberimiz bilen barp bir gojit gurrun etsin şu barada. Oham onu iýbertdirler peýgamberimiziň ýanyna. Peýgamberimiziň ýanyna gelip aýdypdyr: "Ey doganymyň ogly, ey Muhammed" diýipdir sallallahu aleyhi we sellem. Sen bir taýfaň içinde abreyli taýfadan, sen bir ata-babaň bir ýakasy belli adam. Tamam Araplar sen ýagdaýyň eşitdiler. Bizde abreýa goýmadyň sen. Hemme kiş aýtýa, Mekkede bir porhan döräpdir, jadugar döräpdir, näme döräpdir, bir din döräpdir diýip millet gurrun edýär. Sen bizim ata-babalarymyza aýyp etýäň, bizim Hudaýlarymyza aýyp etýäň. Fasma' minni a'ridu aleyka umuran tanzuru fiha. Ey Muhammed sallallahu aleyhi we sellem, eger kulak assaň, sana bir neçe zat men sana arz etjek, bir neçe zat sana hödürlejek, bir neçe zat aýtjak, kabul etseňe. Am peýgamberimiz aýdypdyr, jaýly bolup aýt diýipdir, kulak asaýyn diýipdir. Onda ol kafir aýdypdyr: "In kunta turidu bima ji'ta bihi malan jama'na laka hatta takuna aktharana ma amwala." Ey Muhammed diýipdir sallallahu aleyhi we sellem. Sen şu kadar ihlas edýäň, eger bir pullan çürüň mal ýygnajak bolýan bolsaňa, men hemme Qurayşden sana mal ýygnaýyn. Mekkede iň senin maly mülkü kan adam edýlik. Bir. Ýok, eger bir owan seyyidi, owan başdagy, ulaqan hany bolasyn gelýän bolsaň, sen owan ket hudasy edýlik. Sen hökmetmesen hiç şaýdymyz hökmetmäýin. Ýok, padşah bolasyn gelýän bolsa, bütün Araplaryňy ýalwaryly, sen padşah edýlik. Ýok, sen bu barada izdivac edesin gelýän bolsa, kendi analasyn gelýän bolsa, sana kendi ana jüftläýin. Näme diýen diýip peýgamberimiz Qurayşyň tarapyndan arz etipdir. Ohum peýgamberimiz aýdypdyr: "Faragta?" Qala: "Na'am." Qala: "Fasma' minni." Qala: "Na'am." Peýgamberimiz aýdypdyr: "Ey Ebul Velid, kefin tökötdüňmi?" diýipdir. "Tökötdüm" diýipdir. Onda men kefimde ulak açjakmy? Men sen bir zat aýtjak. Bir zat okuyjak sana. Onda aýtdy ulak açjak diýdi. On peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Sure-i Hamim secden evvelinden başlapdyr ta 38-nji aýa barýança. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tenzilun minarrahmanirrahim. Kitabun fussilat ayatuhu Qur'anan Arabiyyan liqawmin ya'lamun. Bashiran wa nadhira. Fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Ta 38-nji aýa barýança peýgamberimiz mübarek sesi bilen ol Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem mübarek öz ağzyndan beýik Allah'ın kelamyny okyberdir. Okyberdir. 2-3 seferde başman Kur'an-ı Kerim'de. Ama kafirda ikil arkasyny oklap kulak asıverdi. Oham Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem secde ayak yetipdir 38-nji aýada. Oham ol aýy-i kerimen okuyakana secde etipdir. Oham ýanky kafir keplemen turup ograberdir. Ol kafirle gözleşi wetila. Muny namaýende iýberdiler bir nefer, saýlap iýberdiler, bar gurrun estinne bir neçe zatlary hödürledi. Kafirle gurrun edipdirler, min gitşi
Öwrülip gelşi ikisi fark etýän muň ýüzüniň rengi ütgöwli diýipdirler. Aham öwrülip gelen aýdypdirler: "Ey Ebul Welid, näme boldy?" diýip. Onu olaýdypdyr. "Qala wara'i wallahi inni sami'tu qawlan wallahi ma sami'tu mislahu." Hay bir zat eşitdim, ömrümde o zat eşitemek diýipdir. Porhançylyk diýsen porhançylykda, jadugeri diýsen jadugerçilikde, goşgu diýsen goşguda, ay bir zat bir okuýdy diýipdir. "Ey kawmym" diýipdir Ebul Welid. "Ey kawmym" diýipdir. "Gelin şuna zat degmeýin" diýipdir. "Mene inne zat degjek däl" diýipdir. Ýöne gözle şeýliň musulmana bolmaýyn diýipdir. Gözle şeýlipdir. Beter bir biderek adam boljak bolsa, goýşyny öldürse de başga arapla gelip öldürsin. Biz öldürmäýdi. Oham dinar diýipdir. Ýok, bir wagtda muň bolup barşy heýwer adamat bilen ösüberse, famulkuhu mulkukum wa izzuhu izzukum wa kuntum as'adan nas bihi. Emma ösüberse, dünýä boýunça bir ulkan peýgamber bolsa, muň padşahlygy biziň padşahlygymyz, muň gönülmesi biziň gönülmämiz, muň arkasy bilen biz ýöner. Gelin şuna zat degmeýin ey obamyz diýipdir. Aham ol obaňyly kollara aýdypdyr. Dili bilen seni jadugerläpdir o diýipdir. Aham ýene ol kafir aýdypdyr. Mene nazarym şu diýipdir. Mene aýtjagym aýtdym diýipdir. Mene musulmana bolmarym diýipdir. Ýöne diýipdir, demek azady berjek geldi. Özüňiz bilýän diýip türk gidiberdir. Ey jowan dostlar, ey imanly dogallar. Wagty ki kafirler üýüşüp gelip peýgamberimize mal berekmi? İzdivaç etjekmi? Padşalyk gerekmi? Kethudalyk gerekmi? Her gaýsy aýdalaryna peýgamberimiz näme diýdi? Bu zatlardan el çekin diýdimi? Diýmedi. Bu zatda hiçdir diýdimi? Diýmedi. Dinin dogry aýtýan zatyna dogry düşünmelidir. El çek bu zatlardan diýmedi. Näme diýdi peýgamberimiz? Men okuyacak zatymy da kulak assydy. Yani men bu zatlardan çürüýüm gelemem. Men bir ulukhan zatdan çürüýüm geldim. Ulukhan amanat ba, ulukhan gönülmek ba, ulukhan saadet ba, belki ebedi gönülmek ba. Dünya we ahirette hemişelik gönülmek ba. Men şondan çürüýüm geldim. Saadet-i ebediden çürüýüm geldim. Adacık padşalyk, adacık bir zatdan çürüýüm gelemem men diýipdir. Oham peýgamberimiz şo padşalygy, şol maly alan bolsa gelişermi? Hiç gelişmez. Belli de. Ol peýgamberligining beraberine, mesuliyetiniň beraberine ýankydatlary çiýbiniň kanatyçy saýanak peýgamberimiz. Emma sen menne. Eger Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ýigine düşsek, şol gönülmek, şol beýik Allah'ın rahatçylygyny tapjak bolup, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin getiren dininiň ýigine düşjek bolup, peýgamberimiz elçek mallan diýdimi? Diýmedi. Ýöne bir ulkan mesuliyet bilen, bereket bilen men din bilen geldim diýip aýtdy. Eger bildi, çyndan şol Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ýigine düşsek, mal sebepli dinimize zarar vermesek, izdivaç sebepli haram zady murtakip bolmasa, ya başga bir zatdan çürüýüm, Hudaý Taalaň gahary geljek zadyna barmasa, elbetde peýgamberiň ummaty bolar. Peýgamberimiz peýgamber bolup günün gitdi dälmi? Ahirki deminne peýgamberimiz näme diýipdir? Allahumme er-rafiqal a'la. Hudaýa, Hudawanda, men janymy almy diýipdir. Inni maňa peýgamberlere berenin öz ýanyndaky ulkan derejäni ber, men ruhum hemişe gönülsinin diýipdir. Çyk dünýeden diýipdir. Ebedi gönülmege gitdi dälmi peýgamberimiziň mübarek ruhy? Aýa biz ummaty bolsak, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin iyiliğine düştüm. Aya iyiliğine düşmek, izdivacına zarar verýän. Izdivaç ki peýgamberimiň sünneti etip goýupdy. Aya malyna zarar verýän, aya dünýäňe zarar verýän. Hiç zarar vermeýär, belki bereket berýär. Belki kaptandan dünýä we ahiret bilen bile saadet berýär. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem iyiliğine düşüp Hudaý Taalaň muhabbetini tapjak bolýar. Ýöne kıssa bolup kesmeli däl ki Hudaý Taalaň rezaýetini tapjak bolmaly bizde. Hazreti Mevlana'nın bir küçükkäni beýti bar, elbette bizden çürüýüm aýdypdyr. Eşqay kezpi rengi bowat, eşq nebowat, aqibet nengi bowat. Eşq an bugzin ki cümle enbiya, az eşq u yaftan karo kiya. Ta bimanet
canet handan ta ebed hem şu cane pak Ahmet ba ahad. Ey Allah rahmet etsin. Allah Teala cennetin cay versin. İşka an bögzin ki cümle enbiya yaftan az işka u karekiya. Ey cavan, ey keplep duran, ey eştip duran, ey mümin Müslüman. Bir zadın muhabbetini tap ki tamam peygamber şol zat-ı mukaddes ki Allah Teala olsun şol muhabbetini tapmak bilen bir azim derece yettiler. Uy olara peygamber bil ki peygamber dediğinde ona ne cevap veriyor? Ta bemanet canet handan ta ebed. Eğer şeysek, eğer beyik Allah'ın muhabbetini tapsak ruhumuz hemişe hoş olup kalır. Ta bemanet canet handan ta ebed hem şu cane pak Ahmet ba ahad. Peygamberimizin ruhi Allah Teala'nın yanındaki derece hemişelik gönülmekte değil mi? Senin ümmeti ol ki sen bilgin şu Resul-i Ekrem'in ümmetidirsin. Şu Peygamberlerin ümmetidirsin. Biz Allah Teala'nın muhabbetini tapsak dünya ahir gönülmek Allah Teala doğasını hiç vakit boş veriyenlerdir. Yeni bir yağdayla bilen yan kadama aitti. Mena zat diyecekke ödüňiz bilýäňiz dedi. Kafirler da adaları bilen şehittirip şu ýagdaýda gezdi qala döwsýän taýfadan Tufayl diýen bir gaty akylly, bilimli hem şahir deren adam gelipdir. Mekke-i Mükerremen adamları gaty urrun etipdir. Derrew Tufayl'a sataşypdyrlar. Ey Tufayl, sen bir deren adam, sen bir düşümli adam diýipdirler. Mekke-i Mükerreme'de bir adamma Muhammed adı bilen sallallahu aleyhi ve sellem kafirler aydı ve Tufayl diyen adama bir de bilimizak deyiptir. Caduger mi? Porhan mi? Hulasa kepleyen adam ödünü övüye. Biz sana yaxşılığı da baydiye. Kefin nağ eştama, güzdama, sataşama deyip bana kâna aydıptırlar. Şöyle Kabe'nin yanına varsan bütün Araplı bariye de kafir vaxtlarına da Kabe'nin yanına. Kabe'nin yanına varsan hulasa basım kayıt eğer şu Muhammed Barbarta sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem eşitmedim, keplemedim, gözlemedim deyiptirler. Hazreti Tufayl aydiyat son Müslüman mı oliyada sonra? Qalat Tufayl فوالله ما زالوا بي حتى قصدت ألا أسمع منه الشيء حتى حشوت في أذني. Az bes kafirler bana kan ayttılar hatta kulağıma pamuk tıktım diye Kabe ağaçı. Az bes ayttılar eştama eşsen ağlarsan önkününden qalarsan ovan da sana değerliyer iyilüğünden ne qalarsan ey şizirlattan aytıptı. Kabe ağaçın bardım görsem Muhammed bahmıştık diye sallallahu aleyhi ve sellem. On birden yüreğime düştü diye men näme dip şey ettirip ben aklım ma huşum ma kulağa asık görerim. Hak mı ne hakkın bilerim ki dedim. Hak bolsa iyidine düşer, ne hak bolsa da iyidine düşmer ne. Men ne diyip adamdan kefilim, kulağıma pamuk tıkıp ben bundan çürüm. Men öyle bir akıllı adam, şahir adam, veren adam. Pamuğunu ayırdım diye. Oham bir fırsat tapıp Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yanına vardım. Oham ayttim. Fe'a'rid aleyye emraka. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ovan adamlara bana azbes kan ayttılar kulağıma pamuk da tıktım ine çıkardım. Näme sen näme diýäň, näme ýagdaýyň bana ayt diýdim. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aziz dinimizi düşündirip men sana bir neçe Allah Azze Celal'ın kelamından okuyup bereyim deyip Kur'an-ı Kerim okuyup berdi. Aham yankı Tufayl şu vaqt Müslüman bolupdyr. Hak bolup durmaly bolýardy. Şu vaqt Müslüman boldum we men aytdım diye ey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Yancı Muhammed dipdi. İnna aydıptır ya Resulallah, ya Nebiyallah, ey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Men ovamda gitjek, ovan adamsıda men kefimi kulağa asıya, sen bir dua et bana, Huday Teala bana kömekçi olsun deyip. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etdi. Allahümme ec'allehu ayeten tu'inuhu. Huday ya Hudavanda. Şuna bir kudret, bir alamet bir kömekçi olsun deyipti. Ama Peygamberimiz de dua etti, ben de ovama kaşın gittim diye. Aham ine ovama kaşın yetip bir yakam, akşam ara,
Maňryma bir nur düşdi diye peýgamberiň dogasy kabul. Ýalfyllap duruverdi diye. Aha men aýtdym, ey bar Hudaýa, meniň maňrymdan aýyr, ýüzümden aýyr, başga ýerime düşse gowy boljak. Maňrymda orta owaň adamsa, ha, dinni ütgedipdir. Jadugeri etjek bolýar diýip gurrun kafarla diýdim. Korkdum diye. Ama Allah Taala ol nuri ýüzümden maňrymdan aýyryp gamçyma düşürdi diye. Aha elim alyp gitdim, elimde olqan lamp çyryga ýanyp bolup barýar. Gawjatdan gulasym. Aham yaqin garyndaşlam musulman boldy diye. Emma owama şeýle dini aýdymda musulman bolmadylar. Aham peýgamberimde gaşyn öwrülük geldim. Faqultu ya Rasulallah, qad galaba ala daws az-zina, fad'u Allah ta'ala alayhim. Faqala sallallahu alayhi ve sellem, Allahumma ihdi dawsa. Aham men peýgamberimden ýanyna geldim, ya Rasulallah, men taýfam daws kan dine çağırdım, musulman bolmadylar. Son men taýfamda gatylyna kan. Yani şolun zanalar sebep bolwati imana girmeselle. Son imana girseler bermeli bolýarda. Qad galaba ala daws az-zina. Zinany bilen erki adam sataşmak, irtibaty nameşru, kepleşmek, gülüşmek, sataşmak zina kan. Ya Resulallah, bir betdogat owamy dargasyny diýdim. Emma peýgamberimiz gol götürip aýtdy, Hudaýa daws taýfany hidayet etdi aýtdy. Aham soňralarda peýgamberimiz Medine-i Munawwara geçenden soňra, hicret edenden soňra owamda musulman boldy diye. Peýgamberimiziň mübarek duasy kabul boldy. Ey imanly dogallar, ey mümin musulmanlar. Ow gulak asyn. Tufayl ýan adam gelenne owan adam fi Mekke-i Mükerremen kafirleri Tufayly eşitme. İşten adaşartın diye näme üçin? Hopçun kafir da. Hakdygyny bilsele de ananan akla, boynanan akla, giren akla. Kur'an-ı Kerim'i eşitme diýip aýtypdyrlar. Bay rahmetde çekip hatta pamuk da goýupdyrlar. İmanyň içinde musulmançylykda musulmanlar kafirleri deňäweti. Deňemem. Ýöne bir sorag ştaýy. Musulmançylykda İmanın içinde bir musulman adam vaktiki Kur'an-ı Kerim'in manasy aýdylýan jelise geljek bolsa, ya peýgamberimiziň ýaşaýyşy aýdylýan meclise geljek bolsa, ya Kur'an-ı Kerim'in jeliselerine, ya ulamalaryň wagz meclisine barjak bolanna, ya şertinden ya daşartından ya owan adamsy meselen bir musulmana näjir aýtmaly? Aýdylýan tepşi. Beş wagt namazyny okyp geçip berseň bolýar-da, näme çek şey tip barıp ýör diýip aýtmak bir fikretden görüň musulman adama nirhinden gelişmeli şey. Yani 6600 ayet ba Kur'an-ı Kerim'de, yani alhamın manasyny bilmellädenmi? Yani kul huvallahu ahad bilmellädenmi? Kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas bilen manalaryny bilmelle, namazyny okuyda gelde ýörde bollu da diýmek näzire musulman adam aýtmaly şuna agdyna? Yani Allah'ın kelami şu namaz okuyun deyipdir, şu tayba, ondan başkası okulmellädim, manasy saydylmellädim, ýafylyp goýulmalymy. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kafirlere eşittirmejek bolýar, bardyrmajak bolýar, imany ýok. Musulman adam näme çyrim betmeli? Ya zenany öz adamsyny, ya adamsy öz zeny hanasyny, ya owaň oglany, o barmajak bolýar, öze gidesi gelende, ol barjak adamda bir muzahamatçylyk eşitsen amal etmeli bolýar, mesuliyetin köfelýär. Okydy gelde ýörde namazyň diýmek, ýöre biderek kepdir ha. Yani Allah Taala'nın kelamının tefsirini eşitme, yani peýgamberimiziň ýaşaýyşynyň gurrunlaryny eşitip ýörme, yani eşitsen mesuliyetin artar. Onu kim eşitme diýmelimi? La havle ve la kuvvete illa billah. Bar şol adam namazyny okuýaga diýenmişde, ayya namazyň içinde alhamdulillah wallahu qulya olan manalaryny bilmellermi? Namazyň bozýan zatlaryny bilmellermi? Namazyň içinde haçan secde sehw açyp bolýar, şolary bilmellermi? Dehretin meselelerini, gusluň meselelerini, meclislere, ulamalaryň oturşygyny, din ilmini okyp bilen adamlaryň meclisine gelmesini ýerden bilmeli. Ruznama okyp bilmeli bolýar. Owadan kep imanyň üstünden çykýan kefädär, gaty haberdar bolaydyň dilimide.
Kafirler eşittirmeyecek bolýarmyş. İman ýok. Emma musulman adama girişýän ýagdaý däldir. Peýgamberimiz aýdypdyr da. Peýgamberimiň aýdan ki, her kim Qur'an-ı Kerim'i arkasyna goýsa, yani Allah'ın kelamını, yani 6600 ayet, hemmesi Qur'an-ı Kerim'i arkasyna goýsa, saqahu ilen-nar. Ve men ja'alahu amamahu qadahu ilel-cenneh. Her kim Qur'an-ı Kerim'i evine goýsa, onu Qur'an-ı Kerim idip behişte alıp barar. Emma her kim Qur'an-ı Kerim idinne goýsa, ay bolar beytmelladir, bijire urun kandir diýse, onu Qur'an-ı Kerim kıyamatda onu kowalar, hakyny sorajak bolup, bala adamda cehenneme gaçmasa çaresi ýokdur diýipdir. Qur'an-ı Kerim Allah'ın kelami, gelýäri hesaplaşaýly diýjek. Ol bärki adamda Qur'an-ı Kerim Allah'ın kelamynyň haýbatyndan gaçyp cehenneme gaçmasa başa çaresi ýok diýipdir. Yine Peygamberimiz aýdypdyr, üstünde duraylı şuurun üstünde bireme. Peygamberimiz aýdypdyr, ey ummatım, ey mümin musulman, alim bol diýipdir. Ýok, alim bolup bilmeýän bolsaň, öwrenýän molla bol diýipdir. Molla bolup bilen ýaşaýyşyňma, zendigiňma, oglanyşykma, enataňma, dogaňarnaşyňma, mustemiýan, eşitýän bol diýipdir. Eşitýän bol, gulak asýan bol, dinleýän bol diýipdir. Yok, bir başka yerde bolmaly bolupsyň, eşitip bilmeýän bolup dursaň, bir meselen bir goýun üstünde, mal üstünde bolmaly bolupsyň, şirket edip bilmeýän bolmalyňmy? Alim bolup bilmeseň, molla bolup bilmeseň, eşitip bilýän bolup bilmeseň, gowrýän bol, bir menne bir barp şirket etmermi kan diýipdir. Ve la takunil khamisa fatahlik. Alim bolmasaň, molla bolmasaň, dinleýän bolmasaň, gowrýän bolmasaň, dargarsyň diýipdir. Peýgamberimiziň sözi. Bir neçe ulamalar aýdypdyr, Peýgamberimiziň sahabalarynyň kefi diýipdir. İkisi de ola konurur. Dargarsyň diýipdir. Şol adamlar dargap durandyr. Hiç zindigilerine bereket ýokdur. İnşallah başa o fırsatda görürüň der, emma ikilen jalmaly derdim. Ey imanly dogallar. Hazreti Tufayl Dawsi aýdypdyr, ya Rasulullah, owamyzda zina kan diýipdir. İmana giren akla diýipdir. Zina kan imana giren akla diýipdir. Peýgamberimiziň bir aýdan sözi bar, la yazni zani hina yazni we huwa mu'min. Hadisun sahih. Zina ediyen adam, zina edip tuqa, mümin musulman değildir diýipdir. Ulamalar diye, yani kafir diýdigimi şi diýip. Bir tor ulamalar diye, şol kafir diýdigi değil, ýöne imany şoň wujudundan aýrylyp ýokarragynda durýar. Hudaý saklasyn owunden. O hem soňram ýene de gelýär üstüne diýipdir. La yazni zani hina yazni we huwa mu'min. Şol imany ba wagtynda hiç wagt imany oldynagy ejade bermeýär. İman daşaryk çykmaly bolýar, oňa Hudaýyň lanet eden zadyna barmaly bolýar. Eger iman ma bolsa, oňa barmaýar diýipdir. Onun üçin iman kenara çykýar. Oňa zina edýän adam diýipdir. Ene Peýgamberimiziň aýdan sözi. Yok, fakat kepleşýän nime diliň zinasydyr. Göz demek gözüň zinasydyr. Eliň zinasydyr. Şoňa gaşyn ýürümek aýagyň zinasydyr. Zina edýän adamda dünýeden geçenne ta kıyamata çeli Peygamberimiziň mübarek sözi kıyamata çeli ruhuny tamdyrda saklanjak diýip. Ta kıyamata çeli hiç şerik çykmana ijazati ýok. Tamdyrda saklanjak diýip. Peygamberimiziň aýdan sözi. Allah Taala lanet eden zadyna beyk Allah'ın muhabbetini verýän nicasatda hiç wagtda koşluk ýokdur. Yine 8-9-10 ayga wagtymyz var, onu aýdyp tamam edeýli, ahyrky urruňa dert inşallah. Kafirler Tufaylyň musulman bolanyny görüp, gaty fikirler harap bolupdyr. Bir toforlar uyuşupdyrlar. Ay bu barada bir tahqiq edeýin bolmasa diýipdirler. Bir neçe nefer teýýarlap gowgulagasyn. Ahyrky urruň inşallah. Bir neçe nefer teýýarlap oşuny zadyny hemme zadyny bekläp billep
Mini Medine-i Münevvere'ye gibertirler. Kafirler öz adamlarını. Näme üçin? Medine'de alim kan. Owan Mekke-i Mukarreme'ň kafirleri şoňa maslahatlary bardyr. Ay Medine'ň bir alimlerinden sorak göreyli. Şoňa peýgamber bolarmysyn diýip. Näçe nefer gelipdirler Medine-i Münevvere'ň Yahudileň alimlerine. Oham aýdypdyrlar şitýüşli adamma, ady Muhammed, bir ady Ahmet. Yagdaý şejerek sallallahu aleyhi ve sellem. Kepleýän zady şejerek, çagyrýan zady şehili. Tamam peýgamberjanyň syfatlaryny aýdypdyrlar. Oham ol ulamalar aýdypdyr. Şol adamdan 3 zat sorap görüň diýipdirler. Eger üçüsüne de jogap berse peýgamber däldir diýipdir. Eger üçüsüne de jogap bermese ýene peýgamber däldir diýipdir. Şoň ikisine jogap berse, birine de jogap bermese elbette peýgamberden ýerine çagan diýipdir. 3 soru ikisine jogap berse we birine de jogap bermese peýgamberdir şo diýipdir. Biz diýipdir, bir adam peýgamber diýjek bolsa şu üçüsini sora ýasypdyr. Üçüsini bilmese de peýgamber diýip, üçüsine de jogap berse de peýgamber diýipdir. Nämen soraýly? Bir ashab-ı Kahf, ol 7 weli jowan oglanlar, şonu soran diýipdir. Bir de İskender Zülqarneyn tamam meşriqi magribe giden bir padşa, şonu soran diýipdir. Bir de insanyň ruhundan soran diýipdir. Şu 3 zat soran diýipdir. Eger ashab-ı Kahf jogap berdi, Zülqarneyn'e de jogap berdi, ruh barada jogap bermese, bilginiň şo peýgamberdir ýerine çagan diýipdir. Aham gelipdirler bile Mekke-i Mukarreme'ye. Aham üýşipdirler, ajab zat boldy. 3 tane soru Muhammedden soraýlyň näme diýe. Aham Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ýanyna gelipdirler. Peýgamberimizden sorapdyrlar, senden 3 soragymyz bar. 7 weli ashab-ı Kahf näme bolýa? Kyssasyny aýtdy bir-bire diýipdirler. İskender Zülqarneyn bir padşa var, Maşriq Magribe gidipdir, o barada bize görürüm ver diýipdirler. Bir de ruh barada bize görürüm ver diýipdirler. Ama Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme häzir bu baralarda ayet inmänsen, beýik Allah Taala bu baralarda kıssasyny iýermänsen, bu baralarda hikmetini iýermänsen, üçüsiniň de jogabyny aýtmany, ertigeliň jogabyny bereýin diýipdir. Şu mahaletçelide Allah Taala Peýgamberimize her haçan wäde bersen inşallah aýtady, onu buyruk etmedik zaman emişdi. Peýgamberimiz kafirlere gelin inşallah erti jogabyny bererim diýmändir. Erti gelin jogabyny bererim diýipdir. Oham inşallah hükmü galar ýa-da kıyamet etçili biz mümin musulmanlara ders bolar ýaly erti Allah Taala Jibril ferişteni iýermändir. Kafirler gelipdirler biziň jogabyny ber diýip. Peýgamberimiz aýtdyr, häzir jogap ýok, erti gelen diýipdir. Kilenjüň gelipdirler, ýene de aýet diýmändir. Üçlenjüň gelipdirler, erti gelen diýipdir peýgamber. Ýene aýet diýmändir. Dördlenjüň ýene aýet diýmändir. Beşlenjüň ýene aýet diýmändir. Oham peýgamberimiz gaty narahat bolupdyr. Kafirlerde hoşluk bolupdyr. Jeşin tutupdyrlar. Kafirler aýdypdyrlar, "Müň şeytany meni äp berdi, müň aýedy berýär meni äp berdi, müň nämesi meni äp berdi, meni innemedi. Ay käýip boldy, ay näme boldy. Bilmedi biziň soragymyzdy." On mäşgün üstünden geçipdir. Jibril ferişte beýik Allah'ın kelamını getiripdir. Bismillahirrahmanirrahim. "Vel-duhâ vel-leyli izâ sajâ, mâ vedda'aka rabbuka ve mâ qalâ, وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر والضحى والليل إذا سجى بيك الله يديا أي رسول أكرم
goşluk bilen qasam etýänipdir. Goşluk diýdigi erti bilen gün nogya, gün ýokary çykýa, alam jahan ýagty bolýa. Türkmen şoňa goşluk diýe. Arapla zuha diýe. Waz-zuha goşluk bilen qasam etýän. Wal-leyli ida saja ahşamara ymrak garalýa, hemme yer aram, jaýlyk bolýa. Wol şol gijan qaranqy bolup, ýagty bolup, jaýly bolany bilen qasam etýän. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ey Resul Ekrem, Allah Taala seni beter qawy görýär, seni äpberenak, seni goşwerenak, seni hiç wagt ýeke goýmaz. Seni dünýede barnamaň menen boluver, din ýaýradyber. Häzir dünýede men sen nigahwanyňdyr ey Resul Ekrem. Welal ahiratu hayrun laka minel ula. Emma kıyamatda berjek derejem gaty bolýanlar sana diýipdir. Peýgamberjan güleberdi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sana kıyamet gününe Hudaý Taala bir derece berjek. Sana kıyamet gününe Hudaý Taala bir derece berjek. Fatarda. Hudaýa men razy boldum diýip aýdarsyň diýipdir. Subhanallah. Peygamberimiz narahat bolup tuqa. Beyik Allah Taala Resul Ekrem'i hoş etjek bolup aýdyşyny welde Kur'an-ı Kerim "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." Ey Resul Ekrem, ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ey rahmeten lil alamin. Kıyamet gününe sana bir derece bereyin, fatarda. Hudaýa men razy boldum diýip aýdarsyň diýipdir. Am Peygamberimiz güleberdi. Am ayet Hudaý Taala ol Ashab-ı Kahf'ın cevabını verdi. Sure-i Kahf'adır. Nahnu naqussu aleyke neba'ahum bil haq. Ashab-ı Kahf'ın kıssasyna aýdýyn. On gurrunu ba. Yine de ayet indirdir. Ve yes'alunaka an zil qarnayn. İskendere zil qarnayndan soraýarlar. İki sefer Kur'an-ı Kerim bundan ayet indirdir. İkisinin de cevabını berdi. Emma üçüncünün cevabını vermellerdi. Allah Taala ayet diýerdir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yes'alunaka anir ruh. Qulir ruhu min emri rabbi ve ma utitum minel ilmi illa qalila. Ey Resul Ekrem, üçüncü soru. Senden ruhdan soraýarlar. Olaň jogabyny aýt. Ruh Hudaý bilýär onu baýdagy diýipdir. Jogabyny aýtmady. Ruh Hudaýyň buyrugy bilen bolýan zat Hudaý bilýär diýip goýagy diýipdir. Näme galdy mundan aňyrda? İki zadyň jogabyny aýtmaly, biriniň jogabyny aýtmasa peýgamberdir diýdi. İskender Zülqarnayn açyk aýdyp berdi. Ashab-ı Kahf, Sure-i Kahf'da ruh barada Hudaýyň bilýän zady, Hudaýyň buyrugy bilen bolýan zat diýip tamam etdi. Kafirler içigara bolansaň, bahilçilik bolansaň, hasadeti bolansaň, göripçilik bolansaň ýene imana girmändir. Girmedikleri ýene galypdyr. Oban adam söýdi. Bes adam jedile girse, bahilçiliğe girse, göripçiliğe girse, ol Hudaý saklasyň ýagdaýy girýän bol. Gözü kör bol, kulagy ker bolýan, haky görmän, haky eşitmeýän. Ýoksa mundan aňyrda ýagdaýy galmady kiýinni. İki soragyň jogabyny aýtdy, bir soragyň jogabyny aýtmady. Ol Allah Zülcelal bilmeliydi. Biz bir özümüz ders almaly zatymyz. Cesedimiz ba, galbymyz da ba. Bahilçilik, göripçilik, içigaralyk, hasudçylyk galbyň merizçiligindendir. O nämenin dewa etmeli? Ulamalaryň meclisi bilen. Beyik Allah'ın kelami ve Resulullah'ın sözlerini eşitmek bilen. İkincisi Allah Taala'dan dua etip gelmeli, dilep gelmeli, yalvarıp gelmeli. Hudaýa men bizleri dertleri mubtala bolamayyn demeli. Bahilçilik, içigaralyk, jedellik, yalandan bahs edişip hakkın hakkını bilse de iyidine düşmeyeni bizleri dertleri men mubtala bolamayyn dep Allah Taala'dan dilep gelmek wezifamizdir. Allah Taala nuru imandan ayırmasın inşallah. Allah Taala yurdumuz parahat, vatanymyz emniyet edip ulamalarymyz we milletimizin agdy berilligini, iman awry, aramış asaýyşda saklasyn Allah Taala. Merizlerimize şefa berdi. Musafiratda, hyzmatda, gurbatda, müşkilli dogalla hemmelerine beyik Allah yar bolup müşkillerini asan etsin inşallah.